Türkmenabadyň merkezinde yerleşýän Gök Badarın goloýuny käbir ýaşaýjylar günü güzäran aýlamak üçin ulanlan köne harytlary satyp başlady. Bu barada Türkmenistanyň Alternativ habarlary neşri 22-nji noýabrda maglumat çap etdi. Neşriň maglumatyna görä maliýe ýetmezçiliginden ezir çekýän hojalyklar esasy wagtlaryň gabadyna dörän jygyrlykda güzäran aýlamak üçin köne harytlary arzan bahadan satyp çykarýar. 90-njy ýyllaryň başlarynda haçanda ruslar we beýleki milletlerden bolan adamlar ýurtdan köpçüliklerini göçüp gidenlerine özleriniň gerekmejek harytlaryndan dyňmak üçin hemde gitmezden odol biraz pul gazanmak üçin gurrun edilýän bazarda öý goşlaryny we beýlekilerini satyp çykarardy. Soňra ýylatyň köpçüliklerini göçmek prosesi köşeşenden soň bu bazarlarda ýymy tönümleriniň lomoý sewdasy bilen meşgullanýan sewdagärler peýda boldy. Neşriň maglumatlaryna görä ol ýerde lomoý sewda bilen meşgullanýanlar bu günkü günde bar. Ýöne inne olaryň gapdalyna köne harytlary satýan ýa-da bolmasa özlerine degişli ulanlan zatlary satyp çykarýan ýaşaýjylar hem goşulyp başlady. Olar öz goşlaryny başga ýurda göçüp barýanlyklary sebäpli satmaýarlar eýsem, bagtyarlyk we berkararlyk zamanasyny oňut etmäge ýagdaýlary bolman soň satýarlar diýip Türkmenistanyň Alternativ habarlary saýty ýazýar. Ýylatyň satyp çykarýan ulanlan harytlarynyň arasyna aýak-gap, gyş eşikleri, aýallar üçin köýnekler, öý goşlary, halylar, gap-gaşlar, taryalkalar, agaç we alümini çemçeler, ulanlan elektron enjamlary, mobil telefonlar, olaryň batareyalary we beýlekler satylýar. Olaryň narhlary harytlaryň täzesiniň bahasyndan bir näçe esse ardan satylýar. Satyjylaryň köpüsi şäherli ýöne alyjylar köplençe etraplaryň ýaşaýjylary diýip Neşir Rustam atly satyjynyň sözlerini getirýär. Bu günler hemmeler üçin durmuş agyr obalaryň ýaşaýjylarynyň täze egin eşik satyn almagy guruby çatman soň gyşyň öňýän olar penjekleri we ýyly eşikleri satyn almak üçin bize gelýärler diýip bazaryň satyjysy Rustam gurrunga dowam edýär. Makalanyň awtory bilen gurrundaş bolan başga bir satyjy agtygynyň saglygyny bejertmek üçin berge watypdyr. Onuň sözlerine görä özlerine zerur bolan dermanyň bir gutusy 400 manada durýar. Bejeri üçin jem 2000 manat pul karz almagy mejbur bolýarlar. Çağı aýaga galýar, ýöne maşgala alan karzyny ýydyna tölemekde kynçylyk çekýär. Şeýlelik bilen olar özlerine degişli köne harytlary satyp çykarmagy kararlaşdyrýar. Gap-gaşlar, çanaklar, tabaklar bir eýäm satylypdyr. Ilki öý wekesiniň gyýdynyň galyňyna ýygnan matalaryny we köýneklerini satmalygy kararlaşdyrýarlar. Öýüň gelinip pul gazanmak üçin noýabryň başyna 3 tapgyr pagta ýygymyna çykýar. Ýöne şonu da bergiden çykyp bilmeýärler. Şeýdibem gyýdyň galyňyna degişli käbir mata köýnegi hem satmaly bolýarlar diýip makalanyň awtory ýazýar. Döwlet emeldarlary ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklary boyun almaýar. Döwlet mediasyna tas günü duýun bagtyarlyk we berkararlyk zamanasynyň eşiretli durmuşy hakda aýdym saatlar ýanglandyrylýar. Efirde çykyş edýän adamlara bagtyar durmuşy peşkeş berenlere alkyş okutdurulýar.